Mary welaýatynyň Hasyl toýunyň welaýat derejesindäki baýramçylyk dabarasy Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki toý meýdançasynda ýeňlandyryldy. Hasyl toýunyň bu ýyl şu dabarlarynyň başy Ýeseherden Mary welaýatynyň bagtýar raýatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen dabarlary toý ýürüýüşi ile başlandy. Toprakdan dürönürýän gallaçy hem paxtaçy daýhanlaryň, öňduwarjy käreneçileriň, ýer eýleriniň, kombaýnçylaryň hormatyna welaýatyň medeniýet we sanat ustatlarynyň şuňky şanly toý münasibetli taýýarlan aýdym saza çykyşy ýaýlanlanyrly. Mary welaýaty häkimleriniň, demokratik, senagatçylar we telekeçiler, agrar partiýalarynyň welaýat komisiýetleriniň, käräş argaçlyklarynyň welaýat birleşmesiniň, ýaşy gurulmasynyň welaýat geňişiniň, Wenanur gurulmasynyň welaýat bölüminiň hemde welaýat mediýet müdürlüğiniň bilet duramoklaryna geçirilen toý dabarasynda çykyş edenler bayramçylyk gatnaşýanlary Hasyl toýuny gutlap, milli ykdysadymizyň esasy buda bolan ogu hujulygymyzy almy esasy ösdürmäge, daýhanlara toprakdan bol hasy almagy ähli şertleri dördüp berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Bu ýerde welaýatyň öňduwarjy kärençilerini, ýer eýlerini, kombaýnçylaryna, hasyl daşaýan sürüjilerini hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlaryň gowşulmagy, hasyl toýunyň dabarly pursatlary boldy. Dabara gatnaşanlara bagşa sadanlaryň belin teňlerde ufatlyk bilen ýerine ýetiren aýdymlary, joşguny tanşary hasyl toýunyň mehmanlaryna eksilmeýän ruh lezzet berdi. Sonra Hasyl toýu Türkmeniň Agoý binasynyň gaptanyna Mary we Bayramali şäher, Mary, Bayramali, Sakarşäge, Murgap, Wekilwazir, Türkmenala, ýolutyn hemde Garawy etrap häkimlikleriniň guramaklaryny ýokary ruhlenlikde şadlyk şogun bilen dowam etdi. Toy ruhuna senin meydançada dikilen bedemin Agoýlaryň daşdorugyny, etrap mediýet bölümleriniň halk dörüjülük toporlarynyň çykyşlaram giňden ýaýlanyrly. Halk dörüjülük toporlarynyň halkymyzyň gadyndan edýän milli toý desturlaryny, edim gylymlaryny, ýol ýörellerini görkezýän sahnalary, genizimizin eni mamylamyza miras galan edişerle meşgul bolmaklary halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň egin eşikleriň türkmen tebigatymyzyň wasby Hasyl toýunyň dabarasyna millilik ruhuny çaýdy. Welaýatyň bagşy sazanalaryň şerwan perda galyp ýerine ýetiren aýdym sazlary toý mehellesinde ruh lezzet berdi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman hadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly köp jildi ensiklopedik kitaplaryna beýan edilýän dermanlyk ösümliklerinden taýýarlanan melhemlik öňler hem hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Hasyl toýuny ýer-ýerteden atarlan toý gazanlary milli taýanlar taýýarlanyp bayramçylyk gatnaşanlary hödür edildi. Tamdarda öz welaýatynyň gallaçylarynyň ak buğday hasyndan çörek ýapylyp, ojoklarda pişmeleri çapady bişirilip, döwrümizin gurgunçylary bolan bagtyar körpeleri berilmegi toýa millilik ruhuny çaýdy. Mary welaýatynyň Bedentiyar sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyna sport ýarışlarynyň milli görüş, ýalygy towsmak we ýaşul nesilleriň gatnaşmagyna geçirilen oýunlaryň hem tomaşçysy kän boldy. Dürli sergiler berqarardy ötüň täze ýamyň galkynç döwründe ýurdumyzda azyk bolçulugyň döredilmeginiň aýdyň mysaly bolup, ony sinanlarda bu ýysanç duýgusyny döretdi. Şeýle bayramçylyk münasibetli aýdym saza dabara Mary welaýat häkimleriniň we Türkmenistanyň agrar partiýasynyň Mary welaýat we Mary şäher komisiýetleriniň bilet guramaklaryna da geçirildi. Bayramçylyk dabarasynyň dowamyny welaýatyň tejribeli kärençileri we o hujur işgärleri bilen sany ulgam arkaly anyp barlayan işler dogrusyna täsirli gurrun edildi. Aýdym sazyň hoş owazyna wetsenen bu dabarada Mary welaýatynyň mediýet müdürlüğiniň soňky satlary şerin lawaza aýdym sazlaryny, döwrüwap çykyşlaryny usatlyk bilen görkezdiler. Şadlyk şowkuny wetsenip geçirilen bu dabarada Wähmetsöýür Bagdaý hanlaryň ahlasy bilen ýetişdirilen öňleriň şeýle de o hujur pudana degişi taýýarlanan serginiň hem gurnulmagy dabara gatnaşanlarda ul täsir galardy. Hasyl toý münasibetli Mary welaýat häkimleriniň we Türkmenistanyň agrar partiýasynyň Mary welaýat komisiýetiniň käräş argaçlyklarynyň Mary welaýat birleşmesiniň bilet duramaklaryny täze ýamyň galkynç döwrüniň zähmet usatlary atly aýdym saza dabara geçirildi. Hasyl toýunyň dabarlary welaýatyň etrapdary şäherleriniň ähli kunjuklerini de geçirildi. Welaýaty tutumy ullun tutulyp geçirilen Hasyl toýuny gatnaşan bagtyar ýaşaýjylar şeýle eşiretli, döwletli döwrany, bagtyar durmuş peş geçiren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.